Aydıma bir temine Kahraman arkadamı Bittim şükrasanımı Sağ olsun arkadamı Kahraman firdarımı Yakın paygasın mani Mantım uli pırağı Şığırları aydındır Yüreklerin çırağı Yanlan sen koşuvadım Halkının yürek tarın Vakti vazıp çağın Yanlarım Sağ olsun arkadamı Kahraman firdarımı Sınırdan baltavarım Farklı olsun adamım Seni bir vatırım Yanlan yanlan diyarım Aynı vaktır yolumu Yankar yarı varımı Alkış seni arkada Arkada firdarım Arkada kahraman Bir de şükran şanımız Bir de şükran şanımız Assalamu alaykum, mehriban illisler. Salam Aydym Sawyň mehriban müştaklary. Hormatly mehmanlar, biz siziň ähliňizi Ýanglan Ýarym telewizisiňiň Balkan welaýaty boýunça geçirilen tapgyryna hoş gördük. Biziň ählimiziň kalbymyz garaşsyz diýarymyzyň ösüşlerine, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman ferdarymyzyň döredip berýän giň şertlerine bolan guwançdan hem boýsançdan daly. Mehriban illisler, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň, ruhy baýlyklarynyň, meden genç hazinasynyň dünýä derejesinde ýaýwanlanmagyna ak ýollar açýan, milli aýdym sasunatymyzyň halkara derejesinde şöhratlanmagyna giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadamyza hemde arkadagyl gahrman ferdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýas. Halkymyzyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman ferdarymyzyň janlarynyň sag, ömürlerinin uzak bolmagyny, halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny dünýäde şöhratlandyrmakda alyp barýan beýik işleriniň elmydama rowaj almagyny arzu edýär. Geliňädir bolsa, Ýanglan Ýarym telewizisiňiň Balkan welaýat tapgyryna gatnaşýan ýaş aýdymçylarymyza adalatly baha berjek hormatly emin agdalarymyz bilen tanyş bolalım. Türkmenistanyň halk artisti Soýguly Jebbarow. Türkmenistanyň halk artisti Leyla Beýnazarowa. Türkmenistanyň halk artisti Tähet Mehmet Rejepbaýew. Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew. Türkmeniň altyn asr bäýleşiginiň ýeňjisi, Şeýlekem Miratlar ajaýlymyň redaktory Jahan Gurbanowa. Türkmenistanyň halk artisti hemde Eminler toporunyň başlygy Kerim Alyasow. Şeýleke mehman adamlar bu günde aýdymçylarymyza Balkan welaýatynyň birleşen orkestry fazlanarlyk edýär. Çeper ýolbaşçy we dirижёry Döwlet Mehmet Durduýew. Geliminde bolsa sahnamyzda ilkinji nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanyşmak üçin kärdäşlerimiz Altyn bilen Qaqajana söz geçirelim. Men Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň Harby deňiz institutynyň deňizçi talebi Dawud Hummedow. Dawud, bu bäsleşikde haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Türkmenler diýen aýdym bilen çykyş edýän. Türkmenler. Bu aýdym size üstünlük getirmeýän tüýsüregimizden arzu etýäs Dawud. Inni ýürek arzularyňyzam iýleşýärmiň paýlaşaýsaňa. Ýanglan Ýarym 2024 telewizisiňiň Welaýat saýlama tapgyryna gatnaşmak bagty maňa da meýser etdi. Hormatly belen serkerde başymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl bähwitli, ýurt ähmiýetli,
alyp barýan işleriň hemişe rowaşyklary we sen meni tüýsüregimden arzu edýärin. Garaşsaz baky bir tarap watanmyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başlygyna gulluk edýärin. Ulamalar hükümdarlar alırlar. Ya ulamalar hükümdarlar alırlar. Gerçekler çıkar olun etinin. Adışmalar yola uğur alırlar. Tarihi koyulmayıp arpanlar. Aha! Yenmek için doğulanlar Türkmenler. Yenmek için doğulanlar Türkmenler. Vurmak için doğulanlar Türkmenler. Ey Allah bir ses verin yerine devran. Türmek için doğulanlar Türkmenler. Ey Allah bir ses verin yerine devran. Türmek için doğulanlar Türkmenler. Ya otun tuğdan hep tebiği güysen Otun tuğdan hep tebiği güysen Türkmenleridir hükmü olan gerçekler Hep ağdı birlik kıdgın qallarına tüngene Vatan için sırın canın verecekler Ey ağdı birlik kıdgın qallarına tüngene Vatan için sırın canın verecekler Türmek için doğulanır Türkmenler Yenmek için doğulanır Türkmenler Ay taparayım ondan dilemesini gilebesini O dağda var maral yarı yaman değrendi Yuluk derler koca yarı dağın başında Ay şu dağda var maral yaman değrendi Dawuda özüň halifa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti şeýlekem Eminler toporunyň başlygy Kerim Ilyasowa söz geçirýär. Assalamu alaykum. Mehriban adamlar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzyň, Gahrman serdarymyzyň Türkmen halkyna peşkeş beren bir agoy binasy gowy ýerde ýanglanýarym telewizionda geçip otýar. Elbetde Türkmen eskeri aýdym aýdýan bolsa Watan hakkında onu suýurtup agda beriliň bolçulugyň gowlugyň hemmesi jemlenen ýurdu hökümine duyulýar. Şoň üçin şu zatlaryň sakatyna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyz dur. Canlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Dawud Nasuat bir gow aýdym aýdyp berdiň. Gowy ýerine ýetirdiň. Ikinji aýdymyňam
gowy. O janyň sag bolsun, bir üstünlük arzu edýän. Eni Davut, ene görüşüň ýaly bakalaryňyz bize sanyl gomaň arkaly ýolladylar. Bilesiňiz gelýärmi? Bize bakalar gör diýseň begenlik. Elbette bilesim. 10 10 10 10 10 10 10 Jem baka 70'e deň boldy. Edebileşler, hormatly watandaşlar, gelingini bolsa sahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Köp sağ olun kardeşler. Mehriban tomaşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigimiz şatlyk şowhuna beslenip Balkan iline dowam edýär. Bäsleşigimizde ikinji bolup çykyş etjek aýdymçymyz bolsa Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň ýaşaýjysy Şasenem Şamedowa. Şasenem bäsleşigimizde sizi hoş gördük. Sağ olun. Bäsleşigimizde haýsy aýdym bilen geldiňiz. Men Ýanglan diýarym 2024 telewäsleşigine Türkmenistanyň halk artisti Sahydyrsyn Hojaqowanyň ejeň marka diýen aýdym bilen geldim. Tugalama onna bul aýdym size üstünlük getirer diýip biz umyd edýäs sizi kän saklap durman sahnamyza ýollaly. Sağ olun. Türkmen medeniýetiniň, türkmen sungatynyň hak hoganlary gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýaryn. Janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri ilmi-dama rowaj alsyn. Köp sağ olun Şasenem, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, bizem size üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýas, sahnamyzam, emin agdalarymyzam, tomaşaçylarymyzam size garaşýar. Sağ olun. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Şasenem Şamedowa.
Mähirli güller seni aşk salapdır kalbıma Öwsünni seher yeller Yallara dolunur menin dünyam Gözlerinde senin mehrin gölyen Aydan süýgüsülüň Duýgym gizläp bilmän Diýdiň sen maňa Janym süýýän süýýän Ededileşler, hormatly vatandaşlar. Gelingini bolsa şafenimiň ýerine ýetiren aýdymyna halipa maslahatlaryny bermek üçin türkmeniň altyn asyr wäkleşliginiň ýeňjisi Jahan Gurbanowa uly hormat bilen söz bereliň. Salam aleyk. Bize şeýle toýlu günleri bagş edýän milli liderimiz Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyzyň işleri rowaj, ömürleri ziýada bolsun. Ine şahsenimjigim. Umuman sahna gelişýän intägem has kämilleşmeli, häzir eminler hem öz pikirlerini beýan ederler. Elmedama işlenmede rowaj bolsun, janyňyz sag bolsun. Sağ olun Halipa. 9 10 9 10 10 Jembaga 66 adem boldy. Men Türkmenev Döwlet Kanseriniň Türkmen maşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamynyň hünärmeni Şatlyk Gurbanow. Şahsenem garip desanynyň baga seýle diýen halk aýdymyny getirdim. Onu ýürek arzuwlaryňyzy iýleşmeden paýlaşaýsaňyz. Biz ýaş nesillere okumany, döretmäge, işlemäge, şeýle ajaýyp sahnalarda çykyş etmäni, uly mümkinçilikleri döretip beren Gahrman arkadagymyda, arkadaly Gahrman serdarymyda köp sag boldularmyz aýdýarys. Goýalaryň janlar sag, başlardyk alyp barýan il ýurt bähwetli işleri elmydama rowana ýollarda rowaşlyklary wesensin. Gözümü yumup kıya bakmağın, göz yaşın sabrıyla zille kalkmağın. Hicran çekip bağrım yakmağın, bahay yakmağın. Sazine mıyız bağı zille gelidir, benim yarım bağı zilline boy gelidir. Soğutu seni ödümü söyle sağlam Senin boyun nuru bağlanı Bilmekin saçını takar bağlanı Gül senin boyun bağlasıyla Bugün bağlanıp kılayım, ayrılıp derdine bağlan edelim. Aşığının iki halının bilip bay bilip Sazinin bir bağı zile gelidir, benim yarım bağı ziline boy gelidir. Sazinin bir bağı zile gelidir, benim yarım bağı ziline boy gelidir.
Keşteyleyip gezim ışığın dağından, ne beladı kimse çeker bu dürüdü. Aştağın assalar göğün boynundan, gök titreyip çekebilme bu dürüdü. Edebileşler, hormatly watandaşlar, gelinginde bolsa şatlığın yerini getiren aydymyna özünün halipa maslahatlaryny, adalatly syny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jebbarowa uly hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum, hormatly adamlar, hormatly teletomuşaçylar. İlki bilen şular ýaly halipa şäherlik ýoluny dowam etmäge mümkinçiliklerden milli liderimiz Gahrman Arkadağımıza, Gahrman Arkadağlı ferdarımıza tüýsürekden sağ olaýdan şatlyk sen hakykatdanam gowaýdym taýlap alypsyň. Onam meniň üçin tüýs ýerine düşürip aýdyp berdiň. Saňa da sağ olaýdan. Şonuň üçin men saňa gelecekde de üstünlükler hemra bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Sağ ol halifa. Sağ ol. 10, 9, 10, 10, 10, 10, 9. Jem baha 68'de deň boldy. Bäsleşigimiz şatlyk şowkyna beslenip Balkan ýylyna dowam edýär. Bäsleşigimizde indik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa ynha meniň ýanymda dur. Bäsleşigimizde sizi hoş gördük. Eger mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Salam. Men Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherinden gatnaşýan Aynur Guwanjowa. Ýanglan diýaryň telebäsleşiginiň welaýat tapgyrna gatnaşmak meniň üçin uly boýsanç, uly bagyt. Ynha bugünkü bäsleşikde meniň size ýerine ýetirip berjek aýdym Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakayewanyň Söýdürip meni atly aýdymyny başardymdan ýerine ýetirip bermekçi. Saýlan aýdymyňyz size üstünlük getirsin. Eger mümkin bolsa şu pursatda iýleşlerimiz bilen ýürek buýsançyňyzy paýlaşaýsaňyz. Biz ýaşlar üçin giň mümkinçilikleri öğretip beren Gahrman Arkadağymyz, Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Köp sag bolun Aynur, arzularyňyz hasyl bolsun. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Aynur Guwanjowa. Karayan, ogry karayan, başımdan aylanyp başym aýdaýan.
Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их разлуки так мне не хватало, Бог хранит тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало, я люблю тебя. Мама моя, чему деда, ты родная, нежная моя. Aynurun yerini itiren aydımına emin ağdalarımızdan berjek tiyini bilen tanış olalım. Ul hormat bilen davaramızda Türkmenistan'ın halk artisti Züleyha Kakayeva söz geçiriyor. Salam aleyküm. İlk bilen aşeyle acayip şertleri, mümkünçülükleri döredip berýän, biziň ýaşlanmadan ötmek üçin, geljekde bir öz saýlan, töýen kärleriniň eýeleri bolmak üçin ähli şertler döredip berýän Gahrman arka dağımda, hem de arka dağlı Gahrman terdarımda çyn yüreğimden sağ olsun aýdýan. Goýalaryň janlary taw bolsun, belent başlary aman bolsun. Aynurjygym, geljegiň ba netip bolsa öwrenmeli, biradajyk yetmedik yerleň ba. Men saňa üstünlük arzu edýän, Aynur. Sağ olun. 9, 9, 10, 10, 9, 10, 10. Zembaha 67 deň boldy. Mehriban ileşer, hormatly dawara gatnaşyjylar, biz bäsleşigimizi uly şatlyk şowkun bilen dowam edýäs. Anha ýanymyzdaky inniki çykyş etjek aýdymçy bilen tanış edýäs. Ol aýdymçy Balkan welaýatynyň Balkanava şäheriniň ýaşaýçysy Kerim Kerimow. Kerim, biz sizi bäsleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Kerim, bu bäsleşikde haýsy aýdym bilen çykyş edýän? Yandırdyň bibi diýen aýdym bilen çykyş etýän. Hormatly arkadamyň, arkadaly serdanymyň jany sag, başydyk tutýan işleri elmadama rewaj aldyn. Köp sağ olun, arzularyňyz hasyl bolsun. Mehriban ileşer, edi dawara gatnaşyjylar sahnada Kerim Kerimow. Garşylalyň.
kızıl alma, yanıcı kızıl alma. Atsın eken yalvardım vay, canım al yarım al bey. Vahit geldim senin yanına, kimdir hasretini solup bağlama. Beyleme kara sürdüm güllerime, benim konum buğda döndürdün bibi, yandırdın bibi, öldürdün bibi. Anlattım bibi. Gördüm gidelim, ne de oldu bu dişinin gittiğinin. Ay kıvırdım bızlanım nedik gittiğinin, benim doğdum olsun giydirdim bibi, yandırdım bibi, koydurdum bibi. Anlattım bibi. Derdine derman gelin, boynunu vurmayın, gülüm. Seniden de kendin dedim vay, avurdan söyledim görmen gülünü. Hay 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 hay. Hey benim konum bu da döndürdüm bibi, yandırdım bibi, koydurdum bibi, ne dedim bibi. Hey! İzinim gürkana dil ver, çok beni hal eyleme. Gal yerinden okudun uyuyor basına dönün. Can için canım pıdadır, zulmedip zulmeyleme. Gal yerinden okudun uyuyor basına dönün. Dönün ya dönün. Ediyedileşler, hormatly vatandaşlarım. Gelingini bolsa Kerim'in yerine getiren aydımına halipa maslahatlarını, adalatlı sıyınını bermek üçün Türkmenistan'ın halk artisti Sehet Mehmet Recep Bayev'a ulu hormat bilen söz verýäs. Assalamu alaikum. Edid adamlar. Kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın döredip biren acayip zamanasyna, barakat asmanın astyna, Ýanglan diyarym telewäsleşigi ulu şowkun bilen, ulu üstünlük bilen geçipdir. Şeýle ajayip zamanada ýaşadýan kahraman arkadağymyzyň, arkadağly prezidentimiň jalary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ene Kerim'in aydymyny dinledik. Hemmeňizem dinlediňiz, emin agzalarym dinlediler. Kerim, aydymy gowy ýerine ýetirdiň. Anam bilen sahna geldiň, anam bilen hem aydymy ýerine ýetirdiň. Tüweleme daňa ulu üstünlükler arzu edýäs. Owazyň bilet bolsun. Bir ağızdan 10, jem baha 70'e deň boldy. Sağ olun. Kerekella Kerim, biz sizi gutlaýar. Sağ olun.
alkışlıda uzak oldu ömrümüz. Mehriban kahraman arka dağımız. Alkışlıda uzak oldu ömrümüz. Kur'an-ı şuraya dünyasın boylam. Şan şöhratını giyin eline aylan. Toylarımı buludun, boşadın toylar. Büyümedin yetim, tınvatın bulun. Toylarımı buludun, boşadın toylar. Büyümedin yetim, tınvatın bulun. Elim halifalar, din oyan dinler. Düşmeyecek muhamları, taz oyan dinler. Yansal dünya tele, devrin keninde. Bilmedin yedim, zınvatın bulun. Yansal dünya tele, devrin keninde. Bilmedin yetim, zınvatın bulun. Bilmedin yetim, zınvatın bulun. Bilmedin yetim, zınvatın Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar, biz Ýanglan diýarym telewizionymyzy uluşatlyk şowkun bilen dowam etýär. Inneki çykyş etmeli nowaty Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň ýaşaýçysy Gowunç Toýçypyň Gowunç. Biz sizi bäsleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Biz ýaş aýdymçylara şular ýaly mümkinçilikler döretip beren üçin gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarmyda köp sag bolsuny aýdýar. Olaryň jany sag, başy dik bolsun, ýyl ýurt bähwetli tutumly işler elmi dama rowaj alsyn. Yaşil vakfetme go şahiraday. Yine adatam del hükmayınlardandır. Göderler içinde gördüm bir apat. Yok apatam ama kurbanlardandır. Mağlayıp bakardım yatanan yali. Yananı tekirdim yatanan yali. Oğlanı mekirden yatanan yali. Dodakları şekerden yanlardanır. Ellerinin parmağı misli bir teçen, ha misli bir teçen. Ay dönsür meydan yan gözleri kaçan. Biliyorum kucak kaçı bir kucak, gülleri var düğümsüz ummanlardanır. Ay gözlerinin ağı dünya gülneydi. Ha dünya gülneydi. Gözlerinin karası yar gizem temiydi. Ne gerek son ağrı gözlerime gizeni gülneydi. Yapanlardanlar. Yüzgenin içinden faylanıp boyu bir adedem dur gidelim bir toyu. Edevin ekranın akılın gayı şahirim aklı hayranlardanlar. Hayrat keçi acayiplerinin acabın.
Hayfiydi başöttük kucağın Şol kucaktan ikaldı tor kucağın Dünyada en balıklı insanlardan Şol kucaktan ikaldı tor kucağın Dünyada en balıklı insanlardan Senin ışığına düşün genciken eter etme Cananı vasıl olgun şirin cana zir etme Cennette can udanır bul mekana zir etme Atana düşen gözlerim kıyıcıvana zir etme Yarım yaşadan yaşı min yamana etme. Berekella Guvanç, yerine tirperen aydımın için köp sağ olsun aydiyaz. Davaramın şu yerine Türkmenistan'ın halk artisti Lale Begnazarova hormat bilen söz geçiriyaz. Salam alik mehriban vatandaşlar, mehriban adamlar, anha Balkan vilayetinde Yanlan diyar matıl televetleşik, elbette bizim yurdumuz aydımlı yurt. Davaralı, ovadan toylu yurdu bide. Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağlı Kahraman Serdarımız peşkeş verdi. Tüysürüğümüzden, hemmemiz, şu sunğutumuz, medeniyetimiz için ediyen ulu tağallaları, ulu hormatlar için Kahraman Arkadağlı Kahraman Serdarımız sağ olsunlarımız aydiyaz. Goy Kahraman Arkadağlı Kahraman Serdarımızın canları sağ olsun, ömürleri uzak bolsun, tutuşuk tutumlu işleri hemişe rıvaşlıkları veslensin. Anha oğudan sahnamızda şuat halifamız Dövletgeli Öktürüf'ün oğudan aydımları yanlarını elbette sahna bir sunğotu saylaya, zihin saylayan yerde. Mene sana tüysürüğümden qow baha verdim. Emin ağdalamızım qow baha berendirler dip umid ediyen. Sağ olun halife. 10 Zembaha 70'e den oldu. Edebileşler, hormatly watandaşlar, sahnamızda inniki nowatda çykyş etjek aydymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeslerimize söz geçirýäs. Balkan vilayetinin Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýçysy Haly Babaýew. Haly, hoş gördük. Sağ olun. Bize şular ýaly işlemeni, okumany uly mümkinçilikler öğretip beren Kahraman Arkadağlı Kahraman Serdarymyza köp sağ olsun aýdýas.
başıma Günler fikrim gene Dizine düşüm Geçemem çekmeye Akmaya gerek Geçemem çekmene akmaya gerek Çekmene geçemene akmaya gerek Tuğan yerim Türkmenistan, Gülistan Közme ıstık körünesin alıstan Bağırlarım kuşakşayıp karsalıp Selim berip gelip durumun alıstan Türkmenistan tuğan yer Kendi kanım tamgan yer Asır salgan kezder ay Umutmayımın yeşkaşan Halıyının yerine getiren aydımına özünün halife maslahatlarını, adalatlı sıyını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Atacan Berdiyeva ulu hormat bilen söz veriyaz. Bizim avadan, asudu, yurdumuzu bedev badı bilen öňe alıp baryan, bizim Türkmen halkının milli lideri, Gahrman arkadamıza, bizim hormatly prezidentimiz, arkadaly Gahrman serdarymyza bize dörediyen mümkinçilikleri üçün, dörediyen şertleri üçün bizim bagtyar raýatlarymyzy avadan durmuşda ýaşadýanlygy üçün köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň janlary sag bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklara beslensin. Ne Hally Babaýewiň ýerine ýetiren aýdymyny biz dinledik. Elbetde ine Hally sen gowy ýerine ýetirdiň. Dost dogonluk aýdymlaryna gazak diline gowy ýerine ýetirdiň. Köp sag bolun. Enne Hally gelin hal ipalarymyzyň size beren bahasy bilen tanış bolaly. Baragızdan 10 jem baha 70'e deň boldy. Mehriban tomaşaçylar, Ýanglan diýarym tele bäsleşigimiz gyzgalanly ýagdaýda dowam edýär. Bäsleşigimizde indik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, Balkan welaýatynyň Gyzylarbat şäheriniň ýaşaýjysy Şahyr Hanazarow. Menem fursatdan peýdalanyp Gahrman arkadagymyza, arkadaly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan olaryň janlary sag başlardyk. Tutýan tutumly işlerimden marawas bolsun. Köp sag bolun çary arzuwlaryňyz hasyl bolsun, üstünlük kemraňyz bolsun. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Şahyr Hanazarow.
Bir dökülmüş yerin ağını boyuna Yekbir verdim hayat hanıma golüna Yekalerim ya ve verem Gülüm Ali'nin yarım Ali'nin Kendinize dilleri İncecik dilleri Ay karalarım bulup erildi Kararım yok zazetten ödüldü Kararım yok gülüme Ödü gelin Ödüm gelin Denize dilleri Denize dilleri Ödedim Kâte yalnızlıkta otursamadım Kâte kakarlanıp tutulsa yüzüm Kâte okuyun gelip yumurta gözüm Tesa yürek sana gönlü tutuyay Ay kara gözlüm gönlüm seni kuyseya Çarın yerini itiren aydımına halipalarımız nähil baha bererkä. Ul hormat bilen özüniň fiilini şeýlehem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazar we hormat bilen söz geçirýär. Şu ýerde gow aydym ýerine ýetirdiň bolan azyjyk sözler düşünüksiz boldy. Bir hili näme diýäniň kän düşünüp bilmedik. Ya öz aýdyşyň şeýle bolmaly. Sebäbi bir tanymal aydymlaň birde ýöne sözleriň düşünüksiz gelýär. Ine men esasy etjek belligim ýöne sesin gowy erwet däl. Ýöne ýanky belligim dä saňa. Gelecekde ak ýol ardy edýän. Köp sağ olun halipa. Çary men hal görüşmüňde alyp halipalarymyzdan beren filmler tanış bolýar. Gelingen bolsam halipalarymyzdan size veren bahas bilen tanış bolalım. 10, 9, 10, 10, 10, 10,
10, jem baha 69 deň boldy. Berekella çarada size üstünlük arzu edýär. Halipamyzyň beren maslahatlaryny dogry kabul edip, hasda kämilleşmeňizi arzu edýär. Sag bolun. Mehriban ileşler ediz tomoşaçylar. Pekin paýhasymany magtumuly Praga ýylyna geçirilýän Ýanglan diýarym telewiziýanyň Balkan welaýatyna uly şatlyk şowgun bilen dowam etýär. Indi çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanış bolýar. Salam, öwrüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Salam. Men Türkmen Näwit Döwlet Konserniýanyň Newçilik Orta Hunar Okuw Mekdebining talibi Eskergeli Aşyrgeliýew. Eskergeli, biz eserde oturan tomoşaçylarymyza ýürek arzularyňyzy beýan edäýseňiz. Bir de şolar ýaly uly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň tutýan tutumly işler elmedama rowaj alsyn. Goýularyň janlary sag bolsun, başardyk bolsun. Köp sag bolun Eskergeli, arzularyňyz hasyl bolsun. Size de şu bäsleşikde üstünlük ýar bolman tüýsürümizden arzu etýäs. Mehriban ileşler, hormatly dawara gatnaşyjylar, sahnamyzda Eskergeli Aşyrgeliýew. Garşylalyň. Men ölüm gelin ey ulil maralime Gey menin edi dofam ardım aydan pillere Yar menin ardım yetire Yolmaşım arıgıda Ey ağından posa verse tomuş eylem billeri senin dali tavsırıp turun aydın öymüdü Yafir mi yafir fikir mabda mahrum nirtar Saçı darab koyverdim vay bir varış boydan artar Ey namamın götürdün cemalin alem tutur hol cemali aşık men bolyan gülünden meter Ayda gelen Novruzlar gül hancayan ollu diller Salama gelen duylar vaya kullu maralime Oynumda sakladın ey alma bile kurbanı Ey saparayın nerede vadalaştık gelmedi yılgırışıma mail menakilli maralime Ay durdu vamsi izleyir karı göllü gelin bağdır çıkıp kıynalandır kolunu Yar kadava çıkanda burcu görsem yüzünü yılgırışıma mail menakilli maralime Sen benim marulime Kullu maralime
maylım geline gül yüzüm ara halim ey Yanır costa cakına seni göresim gelyer seni göresim gelyer gökte şafak batına seni göresim gelyer seni göresim gelyer gökte şafak batına seni göresim gelyer seni göresim gelyer. Hormatly adamlar, mehman mihmanlar, eskerlerliğinin yerine etiren aydımına emin ağdalarımın ne hilsini vererka. Ol hormat bilen davaramın şu yerine Türkmenistan'ın halk artisti Toyguly Jebbarova hormat bilen söz berýär. Köp sağ olun. Eskergelli sen doğrudanım şu yıl birinci gedek sahna çıkıp doğursun diye aýtdylar. Gelecekte sana üstünlükler hemra olsun. Sağ olun halife. Gelecekte duşmak meser etsin. Köp sağ olun. Köp sağ olun halife. Arzularınız hasıl olsun. Şimdi emin ağdalarımızın size veren bahas bilen tanış olalım. 9, 9, 10. 9, 9, 10, 10. Jem baha 66 aden oldu. İzleyiciler, hormatly watandaşlar, gelingini bolsa sahnamızda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdäşlerimize söz geçirelim. Köp sağ olun kardeşler. Inni bäsleşimizin jemleýiji aýdymçysym ýanymyzda. Salam, hoş gördük. İlk bilen özüňizi bilen tanıştyrsaňyz. Men Türkmen Hime Döwlet Konsernyň Gyýanlydaky polimer zawodynyň hünärmeni Maksat Murat Arazmeňliw. Maksat Murat, näme aýdym bilen çykyş edýän? Şadiýan gün diýen aýdym. Töweleme ýerine ýetirjek aýdymyňyz tomaşaçylarymyzyň, iýleşlerimizin, halipalarymyzyň göwüne ýarar diýip umyt edýäs. Ýürek arzularyňyzdan diňläýän Maksat Murat. Medeniýetimizi, sunumytymyzy östürmäge, şular ýaly uly sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilikler döretip beren halipa arkadamyň, arkadaky gahrman serdarymyň jansa tutýan tutunduşlary hemi çarawa çalsyn. Köp sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun, size üstünlükler ýar bolsun. Mehriban iýleşler, hormatly dawara gatnaşyjylar. Bäsleşimize jemleýiji aýdymçy Maksat Murat Arazmeňliw garşylalyň. Bağlarda cagalla cugul, yollarda bağlarım kuşları bilin. Bu tercih dünyayla o tirin ay, keyfine keyfine, yeni keyfine, yeni keyfine. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
gulli Qağıllaşıp qadar geçti isimde Yine başım aşağı eğildi Sıkabilmen yatla mahlanasınlar Bir yaşıl bir far bir ak Elim koşur yaşlığımın yol idi Veriptin sen bizi hunda ikicek Şol verin toylu vaslı yalide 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 Gelinginde bolsa maksat muradyny ýerine getiren aýdymyna halipa maslahatlaryny adalatly synyny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew uly hormat bilen söz berýär. Hormatly ýyleşler, hormatly tamaşaçylar. Men şu sözümiň başyna ilki bilen Balkan welaýatynyň birleşen orkestrina köp sag bolsun aýdasym gelýär. Sebebi şu Ýanglan diýarymyň başyndan hemme aýdymçylaryň aýdymyny gowçallaňyz, köp sag boluň. Sebebi her bir aýdymçynyň üstünliginiň 50 götermi sazanyna bagly bolup durýar. Şonuň üçin siz gowçallaňyz, hemme aýdymçylarym üstünlikli aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Köp sag boluň. Innem maksat murat töweleme gowy sesiň bar. Gowy sesiň bar, özüňem bildirýär, şu nusxawy ýoly, nusxawy aýdymlara ýykyn edýänligini bildirýär. Ýöne şu älim oşor diýen aýdymy, o taýda birazjyk ýam başga ses talap edýär, o taýda ýam bärden gaýdan ýerleriň bar. Ýöne oňa garamazdan sen şoňa höwesiň bar, şoňa bir hili ýykyn edýän, saňa gelecekde üstünlük arzu edýän. Köp sag boluň. Ana maksat murat görüşmedi aly, halipamyzyň fiil bilen tanış bolly. Gelingen bolsa emin agdalarymyzyň size beren bahasy bilen tanış bolly. 9 10 10 10 10 10 Jem bahap 62-de deň bolly. Berekella maksat murat, biz size ak güröňizden elmydama sungat äleminde sesiňiziň belentden ýanglanmagyny arzu edýäs. Adamı
Ana mehriban adamlar, özüňiz gördüňiz. 4 tane 70 waka deň bolan aýdymçylygymyz bar. Bir de dogrusu aňsat düşmedi. Emin aglara bilen maslahatlaşyp bir netije geldik. Ana şol Ýanglan ýarym telewizionynyň jemleýiji tapgyryna gatnaşan 2 tane aýdymçyny eglan edýäs. Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň ýaşaýjysy Guwanç Toyçiýew. Şeýle-de Balkan welaýatynyň Türkmenmasy şäheriniň ýaşaýjysy Halli Babaýew. Gutlaýar aýdymçylary hemmeňizi. Gahrman arkadağımda, arkadağlı gahrman serdarımda köp sağ olsun aýdýar. Goý janlar sağ olsun, ömürler uzak bolsun. Elmidama şular ýaly ýaş aýdymçylarymyz diňläp, lezzet almak, toý dawarlarda görüşmek nesip etsin. Eziz watandaşlar, ine şunun bilen hormatly prezidentimiziň eglan eden Türkmeniň altyn asr wäsleşiginiň çäklerine geçirilýän Ýanglan diýarym telewizionynyň Balkan welaýat tapgyry tamam molle. Bäsleşigimiziň şu tapgyryna ýeňiş gazanan aýdymçylarymyza bäsleşigimiziň döwlet derejesine geçiriljek tapgyryna hem ulus sünnükleri arzu edýär. Medeniýetimizin we sungatymyzyň hak howannary, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna toýlarymyz elmidama toýlar ulaşsyn. Şular ýaly ajaýyp pursatdan peýdalanyp, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň jallary sag, belent başlary aman bolsun. Ýene-de toýly günlerde görüşýänçek. Hoş, sag bolun.